Esselamu aleyküm mekruhanleşler. Size dünyadaki ehli qowlukları arzu ediyaz. Bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrünü mekruhan arkadağımızın sayesinde. Türkmenistan rovaşlığın vatan yılına sizin her birinize berk can sağlık, uzak ömür işinizde ulu üstünlükler arzu ediyaz. Ne mekruhanleşler şeyle yağış arzular bilen gel bağışayım biz bugün aydım aydalatlı gepleşimizin şu gedek sana başlayaz. Mekruhanleşler bizim gepleşimizin şu gedek mihmanları ne görüşünüz yani Halipa aydımçıyımız, Halipa bağışıyımız Türkmenistan'ın at kazanan artisti Şirmyrat Gurbanow. Şeyledine yaş dekin aydımçıyımız Ahmet Garýagdyýew bilen Meýlis Ballyýew. Bizim aydımçılarımıza sağdandalı geçecek taliplerimiz Türkmenistan'ın kahramanı Meýlis adına Türkmen Milli Konservatoriyasının talipleri bizim aydımçılarımıza sağdandalı edelim. Hormatly mihmanlar, sağdandalar, halipalar sizin hemmeňizi gepleşimizin şu gedek sanda hoş gördük. Yine Şirmyrat halipe hormatly prezidentimizin tagallası bilen şu gün sayın güllep ösýän diýarymyzda medeniyeti, sungaty, aydyma sada döredüjülüge bir aýratyn uly ün serilýär. Söküt öşlüğünün başyn şular dogrusundan başlaýan, onuň bir sökütümiň arasynda illeşlemede siziň aýtmaňyza bir näçe aýdymlar ýetirer. Türkmen medeniyeti, Türkmen sungaty ýokary derejelere betdi. Arkada prezidentimiz sungaty giň ýol açyp berdi. Halipa şägirdlik ýoluny açyp berdi. Eýem halipa şägirdlik ýoluny açyp berende, şägirdlerin emesmeginde halipalaryň şu şägirdleri öwretmekde gowy mümkinçilikler, giň mümkinçilikler açyldy da, täze güýleri, täze ýekinleri çykarmaga mümkinçilikler ötdi. Häzirki wagtda menem arkada prezidentimiň öwretip berýän şu mümkinçiliklerini peýdalanyp bir näçe şägirdlerimi ýetişdirýän. Ýagny olardan Aýsam Bekmurat, Ýalmuradow, Gelmurad Tokmuradow, şeylegem Suhan Uraz berdi, bunda belli bagşymyz bardyr Türkmenistanda tanalýan halk artistimiz. Gapdalymda Ahmet Garýagdyýew, Meýlis Ballyýew, meňe zat halipam Ewdili Tekaýew, Türkmenistanyň halk artisti, gaýrat medaliniň eýesi, halipa bagşymyz Ewdili Tekaýew. Den men patasyny almak nesibem boldy. 2000-nji ýylda 24-nji awgustunda Türkmenistanyň at kazanan artisti diýilen dereje ýetmek döwlet tarapyndan maňa şol hylagyň berilmegi bagtla edýän 1995-nji ýylda ýanglan diýerim 95-nji ýeňje bolmak nesibem boldy. Şirmyrat halipe indi söküt öşlüğünün şu ýerine siziň aýtmaňyzda illeşlemde bir aýdym ýetirer, onuň söküdümide ýa-da şähertleriniz bilen dowam edeli. Can perwana men can perwana men gayr reyhan istemen bakvan mehrengden duydum bağ botsan istemen royum yerer şemsi kamar mahtaban istemen bakışın şu haldi bilgin zavkı devran istemen Dilpüne bin deyledin dost gayrıdından istemen Gayri adaletli hekim Hanı Sultan istemen Yesmen gelir ki parayı ya tutundur ilerim Sellerim koşun vakt bolum dost lal bolundur tillerim Sen seyledem bağda kurban güllerim bin dalap bil yaşıma
dilerim. Oyunun içine bitmiş bozsan, lilla keman üstemen, üstemen, üstemen. Keman üstemen, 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 üstemen ya. Köp sağ olun Şirmyrat halipa. Ne şulaydım esas döredön halipamız döwlet geldi öktürfte. Şonda bu targıjağın ýanynda aýtdy. Soňdan nesiz şu wagt üçlük sadrolunda ýanyny döwrap klaş sadrolunu goşup bu ýerine ýetirdiňde. Onun başga da estrada, orkestrde de aýdylyp şu wagt bir gowa naýbaş aýdymlanmadyň biri de. Hawa. Köp sağ olun. Görýän mine şu tarym goşdan has owadan bolýanken üçlük sadrolunu. Şunu ýaly aýdymlan sany köp boldun. Hawa sağ ol. Dinäme söküdimizi Ahmetden dowam edelim. Gahrman arkadamyň ýaşlar üçin ululu mümkinçilikler döredilýär. Bizem şol mümkinçiliklerden peýdalanyp halk aýdymlary, estrada aýdymlary, halipalary diňläp öwrenýär. Bilmedik zatlaryň halipalaryň ýanyna Şirmyrat, Gurbanowyň ýanyna baryp soraýan, öwrenýän köp halk aýdymlary öwrenip berýän şu adam. Ana Meýlis dilen bilerek halipalardan baryp ýanlaryna öwrenip şeýdip aýdyp berýär. Meýlisine bir halipalardan hem öwrenmek hem halipaň ýanyna bile aýdym aýtmak uly bir jogapkärçilik talap edýär-de. Halipa bolýar-da. Ýani şu halipalyk derejesine ýetmek üçin bir näçe ýollar geçmeli, bir näçe özüňden uly bagşlary, özüňden güýçli daýaw aýdýan aýdymçylardan öwrenip onuň şu derejelere ýetilýär-de. Dogry dämi? Dogry aýdýan Murat. Menem öz gedegimde ilk öýlene halipa köp sawal aýdyp beren aýdymga bir diňläp lezetallyk. Gahrman, mehriban arkadamyň bide şular ýaly mümkinçilikler döredip berýänine köp sawalsyny aýdýan. Gahrman arkadamyň zan sawalsyny başlyk gölsün tutjan tutumly işler elmedi ama ro azalsyn. Berkarlyk döwletimiň batýarlyk döwründe Gahrman arkadamyň saýatyny bide bir ululu giň mümkinçilikler döredip berýär. Owalardyr şäherlerde medeni ödeýlerini gurup berdi. Meýlis, Ahmet, siziň her ýeňiň aýtmaňyzda illeşlemede şu ýerde bir aýdym ýetireli, onuň söhbetimiz ýene dowam eder. Oh
köp sağ ol Meýlis. Aýdyp beren aýdym üçin doğrudan bir gowy aýdym bilen birini şu wagty söýüg aýdym ýerine ýetirip berdiň. Näder Ahmet näme aýdym aýdyp bererkä? Ahmet aýdyp aýdyp berjek. Halypamy Gurbanow Gummanowyň gitmesen diýen aýdym aýdyp berýän. Bolýa başlyna.
Köp sağ ol. Ahmet aýdyp beren aýdym üçin doğrudan mene bir rowal halk aýdym derejetine ýetdi-de şu gitmeden aýdymam bir şeýle bir gow aýdymdan biri ilki döwürde aýdylýan bir näçe halipalar aýtdy. Şu halipa şäherlik hakynda sözümüz dowam edeller. Meýlis seň bilen dowam edäýär. Ilki näýil başladyň aýdyma sada Meýlis? Men ilkinci halipam, kakam, döwlet Ballyýew. Ýa-ni şähertler gelýärdi, menem bir işin adyna diňläp çykdyr, ýani kiçi wagtymda. Şolar diňläp bir menne de bir höwes döredi. Günleň urgun kakama bir aýdym aýtyp berdim. Şirmyrat halipa ýokma şu bir höwes döränne dem şoňa bir sesiň bolmaly, üşügiň bolmaly, dogry dämi? Onuň biri urukturmaly. Urukturmaly beri. Halipasy ana döwlet Ballyýew ýürüti urukturypdyr da tehin bolýa. Aydıma gelýär diýip urukturulan bolmaly. Aydymçy bolmak maňa da nesip etdi. Kakamdan öwrenip galy berdik halipalar diňleýär. Ne Ballyýew Türkmenistanyň atlanan artisti. Öwdegeli Tekaýew galy berdi ýaş-ýaşlamyzdan halipa başymyz Türkmenistanyň atlanan artisti Gonç Ahmet halipa başlamyz diňleýär, öwrenýär. Aydyma sada ilki çağalyk döwründen başlaganda onuň arasında şoň bir harby gullugy gidilýän döwrün hormatly prezidentimiň tagallaty bilen şu ähli şu harby bölümlerde de aýdym saz gurnoklary bar, otaýda ýörüte orkestrler bar, hemme bölümlerde şonu ýaly bize mümkinçilikler ötüp berdi, hormatly prezidentimiz. Menem watan nora gullugyny 2 ýyl harby gullugymy ýerine ýetirdim ak kürekden, mähriban arkadagymyda, halkymyda, harby terkerdelenmede, eskerlenmede 2 ýylyň dowamyny aýdym gow çäreler gurnap lezzet berip galy berse ýaraly işlerde birinji ikinji orunlara münasip bolan ýerlenmeli. Görýän şu zatdan düýünde şu mähriban arkadagymyz şu ähli harby gulluk ýerlerinde aýdym saz gurnoklaryny gurnap otaýda da bäsleşikler geçirilip Ýerik baranda şu taýynda ýürütük konsert ansambly bar, oňa bolýarlar bolýar. Täze baran eskerler bolsun ýa okuz aýlarynda bolsun ýörüte çağırıp zekinler çykarýarlar. Aýdym saz bilen meşgullanyp beren şu ýaş zekinler aýdymçylary şu arasy üzülmedi ýaly ýa. Harby gullukda döwren mümkinçilikler bar da. Indi Meýlis sen aýtmaňda ileşlemde bir aýdym ýetirerik. yaşamak, teyvede aman, kim durar bu yol?
garaşdım, sana garaşdım. Asmanı aylanıp, ay bilen sorap, men sana garaşdım, sana garaşdım. Köp sağ ol Meýlis, aýdyp beren aýdym, gowaýdym, şunyna halipalardan bir de miras alan. Halipa şägertlik gurulmady Ahmet teňden dowam ederler. Sen näýle aýdymasa gelişiň dogrusunda kim haýsy halipalar bilen bir köp işleşýär, bir aňarsyna çykmaga ýok aýdymyň. Awa. Doğru aýtdyň Anamrat. Men ilki aýdym sady ýoluna gelmegimin düýp sebäbi daim Amanmurat Sarif Türkmenistanyň halk artisti öwedel tekäýüfiniň ýolundan üçlükde yerine getiren daim oň inisi Muhammed Sarif aýdym şolar diňläp höwes döredi. Şirmyrat Gurbanowyň ýanyna baryp köp zatlary maslahat soraýan, haýsy aýdym aýtjak bolsam öňünden maslahatlaşyp Haripamy gyrmanmak üçin aýdymy ilki ultar taýyryna yerine getirildi. Soňra Haripamy Şirmyrat Gurbanow öz estrada geçirip işläp Sadanamyz Goşmurat Muhammed Murat bilen işledi. Ondan soň Şirmyrat Gurbanowyň ýanyna bardym. Haripanyň ýanyna baryp şulaýdym aýdaýyn menem diýip sorap, şeýit maslahatlaşyp şolaýdym aýtdym. Ha gepleşimde şolaýdym aýtyp beräň. Böyle başladı. Çık geçere durlanın, durlanın ey dilanın. Akçıgaları tel boluva bölünür, aman bölünür. Sonunu çık geçer hali durlanın, durlanın ey cenanın. Ey iki durla hemden bulur hemişe. Ey yar ho zani hemişe. Çekilir tekrar barmaz gamız hey canım ey durlanın ey cenanın. Tirdi kaplan kümüşey Hayratım göğe üzerdili durlanın ey cenanın. Ey men biçarem men vur köngülüm kemine Eyyam sıpa versin köngül gamına. Hey evlenir aksemine Kız geldi baldatrili. Ey durlanın ey durlanın ey cenanın ey ay durlanın durlanın ey aşık Ahmet garip uluy durlanın ey
Köp sağ ol Ahmet. Aýdyp beren aýdym üçin doğrudan bir şu türkmen milli aýdym saat sunuwatyny iň bir naýbaş aýdymlaryň biri-de. Şirmyrada. Beýik aýdymlaryň biri. Iň beýik aýdymlaryň biri şol Girman wagtyny doğrudan şeýle bir aýdypdyr da joşup. Durnanyň ýanky gürjüýüniň düşmüş ýaly aýdymlar şeýle bir joşup aýdypdyr. Biziň şu mirasymyzda saklanýar. Bir de bir miras bolup galan aýdymlar da halipa onu Şu halipadan galan aýdymlar da. şu halipadan galan aýdymlary Girman wagtydan galan aýdymlar hem görýärm ki estrada ýoluny geçirip biziň ýaşlamada bir uly şu gollanma da ýani. Doğru aýdy. Siziň aýdyşyňyzdan öwrenip bini Ahmet aýdypdyr. Başga ýanky Suhan da aýdýar. Başga da bir näçe bir ýaş zekinli aýdymçylar muny aýdýar da. Şunu ýaly aýdymdan sany köp boldun. Aýdym saz Ahmet Meýlis aýdan wagtyňyz özüňiz bir saz rol çalýanyňyz belli bir saz rol dutardyr, gajak, akordeon mi diýipmi ýa şu ýokman ýanama aýdýanmy? Klaus saz uralyndan biraz başym çykýar, çalýan. Şirmyrat halipadan başga haýt halipalar bilen işleýäňiz bile. Biziň belli sazan namy we Begenç Paşşyk we bilelikde maslahatlaşyp şu taýyny şeýler aýtsek gowurur diýip bir köýne halipalarymyň aýdymlaryny täzinden işläp çykarýan ýerlerimiz bolýar. Odan aýdymlary. Şirmyrat halipa onu Meýlisiň aýtmagynda ýene bir aýdym dinläýelmi? Onuň esasy aýdymlary siziň bilen geçeli. Dinläýeli. Köp sağ ol. Meýlis aýdyp beren aýdym üçin. Indi Şirmyrat halipa
Bir näçe şägirtleriniz bar. Özüňiziň ýanyňyzda barmanam siziň şol ýazgylaryňyzdan diňläp aýdyp berenler bar da. Siziň ýanyňyza gelip Şirmyrat talypyny şulaydymy siziň ýazgylaryňyzdan öwrendik diýip gelýän aýdymçylar bardyr. Şu aýdymsada baş goşsak bolsaň öňde hukman bir zat görkezme bolmaly. Halipalar bar, ýaşullar bar. Şolaň sadanlar, aýdymçylar şolary diňläp sen aýdymsada älemine goşulyp gidýäňde. Men ilk dag aýdyma goşulamda mektepde bir wagt festivallar geçýär. Şu festival geçilende bizden uly ýaşullar taýýarlyk görýärler-de. Şoňa taýýarlyk görenlerini bizem çağa höweslenip aýdym çekýär-de. Ozaň şonda bir agalamyň biri bardy, ata gelden uryp diýip mandolin çalýatda bol. Hani gelebärik diýip. Ozaň ýanynda çagyryp aýdym aýtdyrda bol. Şu men üleşli ýurdum ogly şo töwür çagalan aýdan. Şunu aýdymda Mınla badat bolacak ay şu aydı bilecek diýip ýene bir aýdym aýtdyr, ýene bir aýdym aýtdyr. Gepin geldi diýip meni eýäm aýdym sady itekledi, öýslendirdi şu ýaşulyň sözleri. Şonu ýaly ki her kim onu çağalykdan aýdym sady ýögöz bolup boşulyp gelýärdi. Şu wagt diýdiňizde men güneşli. Şu hemme bagşylar aýdymçylar siz döwürdäki bizim çağalyk döwürmüz şol aýdym rowdu da. Bir çağalar aýdýady mektepde şol aýdym bolmy bir ada kendi aýdymdan başyň çykkan bolan bir aýdym aýdyp berdiýilde. Şu men güneşli ýurdun ogly diýip aýdylýar da şonu. Eger ýadyňyza düşýän bolsa mümkin bolsa bir jemlendiren şo. Men güneşli ýurdun ogly bakyp parlar günim aýym güzel ülkem gündek soğly ene mehrin duýalayım. Güzel ülkem gündek soğly ene mehrin duýalayım. Köp da bolun. Çağalyk durmaýan şeýle mektepde bile okap bile öwreden moğollar halipalar. Ödel tekay bir gezek oba toya bardy boli. Halipa maňa bir oňa aýdyp aýdyp bersene diýdim-de. O sözüm ýalňyş düşüpdir. Aýdymyň diýdi erbet ýokdur diýdi. Aýdym erbet ýerine ýetirýän wadyr diýdi. Hem aýdym gowdur diýdi. Onuň sözü şonar soranmy utanmyň. Men aýy bir näme halipaň bolan täze geçse köp diýdi ýa-da. Şirmyrat halipa görýän şu halipaň diňe aýdymny dälde şoň aýdýan sözlerim şoň uly mektep ýan gaýdan sözem şoň. Uly mektep. Elbetde şol hiç aýdymam erbet däl şonu gowy edip ýerine ýetirip bilseň hemme aýdymam gowaş şo sözem görýän bu şägirde ullokan bir manyly söz-de. Eger sen aýdym sadyňa taryňa singdirseň zähmediňi, ihlas etseň diýe daşdaky teşne ýürekler ganyryp bilersiň diýdi. Ihlasy bol ýapyş diýdi. Aýdym sal öýüň döwletçiligiň bolsun diýdi. Döwletçiligiň birden çykarmada bir planym konserti diýilende çykarardyň bol. Odal Şirmyrat Gurbanow şunu ýalmada şunu ýaly bolar diýip. Aý bir belli bir derejede maslahatlar berýär. Şirmyrat talypy onda näme? Söwretleşiň şu ýerinde siziň aýtmaňyzda bir aýdym illeşlemede ýetireli, gaýta aýdym aýdyp bererdiňiz. Şuýda halipany ýatladyk ödel tekay. Ödel tekaýyň aýdan aýdymlar gaty köpde. Magtumana tamlyň sözlerine iň köp aýdan ödel tekay diýär. Estrada ýolunda. Estrada ýolunda ödel tekaýyň aýdan soňky döwürde döredän aýdymlaryndan bir aýdym men buluda gardy meni diýen aýdym aýdyp berýär. Bolýa, başysyna. Gamzili birlen gidip aşkül kötünü qarab Hayalım kekreden yaklıma yella para Kul hayret meydanında mi garip qalmar Aşkandalan çekiben hidran yüreğim yarab Elimi destan ile vakta vatirdi beni
Terkeştehim hayran, bu işe kaldım benden. Ne hastayım, ne bimar, ne murdayım, ne dende. Kapıcımıyla böktün, demi tarihininde. Beni kolumdan tutup, kovala verildi beni. Bu işin kerişleten aşkı kadar bilirdi. Bakala rekmelep kolum tutup kanlardı. Cemalül gülge verdi. İçim soğuğa dolardı. Sezemeyen neylayel yaranlar yardım ene. Mağtum kulayı beklemem yar cemal kuletti. Usalını yedin berip mümtilli bilbil etti. Ayrılığa da salli para kurdu yeletti. Açyp'di zamanı san yakıver kapül etti. Hidrani dağın delap yeli soğurdu beni. Ayrılığa da salli para kurdu yeletti. Açyp'di zamanı san yakıver kapül etti. Hidrani dağın delap yeli soğurdu beni. Sezemeyen neylayan yaranlar yardım eno. Köp sağ olun Şirmyrat Alipan. Esasın şu üçlük saz rolunu bağışı aydın şökümde tanıyatsa. Başka da saz rolları çalyan mı? Indi men kirişli saz rolları çalan soň edil dutarı çalıbilýän. Ya. Ondan tar çalıbilýän. Kirişli saz rol boldy. Tar hakkında biraz söhbetimiz devam edelim. Şu yurdumuzda Türkmenistan şunu yasayan bir halife ustalamız var mı şunu? Bizim hem ustalamız var, bir tayda Bagdad harf tipi sondan alýadyk. Çünkü yüzünün perdesi İr şaklı mali. Şoň yüreginiň taşky bardy. He, o. Taşky bardy çekilýär şoň yüzüne. Aşık bolup girdim uğrunda zaliyet harmadi layık münadip bıradığın boyunu min fakiri hicrinde oda uydum zaliyet iyice ünlü rak çekip yetmir kararım zaliyet zaliyet Allah'ın sabrım boyunu boylarımın sağdındır billerin bir kalçayak vaktini tulkumalandır ölve gıylar sinsiyor kedi bağda açılgan vak kedi gülhan kince yok gece ünlü lak çekip yetmez kararım zaniniz Allah'ın sabrım boyunu yedim yani şönle vevlim incalar incalar yoksa tapsam yatalar men hem atarga hıngeleri dide vülli laşçekip yetler kararım zaniles
canine. Menin yarım geçip gitti, menin yarım geçip gitti. Alu yaşın bürünü kaptalımdan karap geçti. Heptir kimin darına. Bende kurban ay diyar, bende kurban ay diyar. On dünyana kargına, iyice ünlü laf çekip yetmez kararım caniniz. Caniniz, caniminiz, Allah'ın sabrım boyunuz. Caniniz, caniminiz, Allah'ın sabrım boyunuz. Köp sawal Şirmyrat Alipa aytyp beren aydymda. Gow aydymlar da Anne Verdattan bunu ayıptır ýa-ni. Anne Verdat Alipa da aýtdym. Şu wagtam bir ürjetip aýdylýan aydymlaryň biri de bole. Sizem gow edip aýdyp berdiňiz. Şu wagtyna oglanlarym gow fadandalyk edip berdi. Oglanlar adam köp sawaltyny aýdýan talip oglanlara. Hawa. İslendik saz rolüň ýanynda da öz aydymlarymyzy aýtsaň ne şu wagt bir akordeon, klarnet, yankı deyip, döwrewap, saz rol, yankı klawiş saz rollar çalyp öterdi. Tar ýönüm, şol aydymlaryň haýsyny aýdanda da içinde öz milli aydymlamy da aýtdy. Ýani onu şol millilik er şargaç bolup geçende aydym taýdy, el dutargyjak ýanynda aýdylyp oturulan ýaly. Yankı Enes aýtan, ýa Durnanyň aýdýa. Şol aydymlaryň hemmedem biziň şol asyl nusgasyny ýoýman aýdýan onu hakyky biziň öz içinden millilik er şargaç bolup geçende edil dutarjaňy, milliliňi ýadyňa salyp durda. Awa. Türkmeniň ganyna singen owalar wada, ýakymlar wada, perdeler wada. Şol milli hende aýdylan aýdym gow kabul edýär. Gaty umut owalar döretdi. Ha Meýlis aýtsy, gaty ýakymlyjat ýa-da. Şonu ýaly ýakymly aýdyp täsir edýärler adamlaryň aňyna, ýüregine baryp ýetýärler. Ýöne milli hende aýtsaň ýanky diýişimiz ýaly ki, aňyrda bizim ganymyzda millilige bolan söýgi bar. Şol adam gow kabul edýär-de. Gow kabul edýär. Gaty dogry aýdýan. Şirmyrat Alipa, onda Meýlisiň aýtmagynda hem Ahmediň aýtmagynda her tiniň aýtmagynda ileşlemede bir aýdym ýetirä dinläýeli. Başdyny. Mağa
zatın boylum sallanıp geçti. Gözümü satastık hali gürsünün hey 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 hey. Ay aklıma pardı besmenilerim. Yeseti zanımda gali gürsünün vay. Tuyasılır giydi ala boyu dilbemin ver kamatım dala hey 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 hey. Av dişi dreminler livler bala hayıp türkü delirtili gürzünün vahey. Baksana şeyda bülüle pişmel ahırır men nalam yara yetişmel hey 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 hey. Ay derdim köptür derman kolum düşmel ötürürüm senden beni gözünün vay. Kimradiye girdim yarın bağına dolu bizim piyalanın gel sana. Oh geçsem kapılına yar otuğuna men bolsam hılmat her kulü gürzünün vay. Oh geçsem kapılına yar otuğuna men bolsam hılmat her kulü gürzünün vay. Men bolsam hılmat kel kulu gürzünün vay. Köp sağ olun. Aytıp beren aydymyň üçin Şirmyrat talepa yaş oglanlary dinledik. Şo bir aydymy näçe aýdaňdym her ýerde gaýdaňda bir hasan bir hili düzelip barýar da intek has gowy bolup gider. Awa. Oňa işlemelerime gowy ýönde aýdyçylar töwelim. Yaş dekinlere şolara bir diýjek adym birinji örmeli zat söýdi. Mawtumla tamam sözlerini aýdymay diýäňmi? Mawtumla tamam kitabyny tapşandan mümkün bolsa sözleri öwrenmeli ondan. Takip öwrenmeli. Şonu aýdym şowul çykýar. Birem milli kengde aýdylsa gograk bolýar. Aýdymlar millilik ger şarat şol keçen. Millilik görünçün şotaýda türkmen aýdymyň owady göründü. Şirmyrat talepa özüňiz ýaly bir halipalary şol bir ünde berip durmaly biziň ýaşlamadan. Ahmet, Meýlis halipa siziň bir biziň studiýamyza gelip bir aýdyp beren aydymlaryňyz üçin, gyzykly söhbetleşikleriniz üçin size köp sag bolsun aýdýan. Olanlar sizem näme biziň başlamada saýdandala gedip bir saýdan çalyp berdiňiz. Size köp sag bolsun aýdýan okuňyzda
ulu üstünlükler maşgalaňyzda awadançylyk arzu edýän. Medeniýetimiziň sungatymyzyň hak howanlary, gahrman hemde mehriban arkadagymyza sag bolsun aýdýan, bilent baş aman bolsun, jany sag bolsun, ýurt ähmetli, bütün adamzat ähmetli tutýan tutumlary elmi dama rawaç bolsun. Hormat prezidentimiň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmi dama rawaçlyklara bersin. Mehriban hem gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny il ýurt bähwitli, ýurt ähmetli tutýan tutumly işleri elmi dama rawaç almagyny tüýsirmi arzu edýän. Mehriban size yeni bir ýola älim gowluklaryny arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mehriban arkadagymyzyň saýasyna, Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna siziň her bir ýeňizde berk jan saglyk uzak ömür işiňizde ulu üstünlükler arzu edýäs. Ne mehriban ýeşler şeýle ýagşy arzuwlar bilen gel bagşyn biz bugün aýdy-maýdalatly gepleşigimiziň şu gezek sany geçir gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda didarlaşalyň.